Şanazar Hıdyrov. Düşmanyň ýamany ýanyndan dörer. Aqbal meni belalardan gowragyn. Durmuşum bolsa bol, pälime görä. Aqbal meni belalardan gowragyn. Ömür büdürsüdür, gysgaçyk ýolda. Emma adam duşýar, inçe medada. Men aşykmança, men aşasada. Aqbal meni belalardan gowragyn. Möjekler var, oyun bolup görünce. Düşmanlar var, dostlaşyp ýaranja. Başarsa, ýylanlar boyna urunja. Aqbal meni belalardan gowragyn. Düşse-de adamzat her hili güne biýawray bolup bir düşmesin dile. Hut beýik Allah'yň ruhsady bile. Aqbal meni belalardan gowragyn.